Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň maşgynyň owa huzurluk toplumyna gödäwçilik edýän ornmasarynyň welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgama arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny yurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýlary bilen baglanşykly meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini glan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayatyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, agakillere özüçlügini tutmak, gallar onu guramaçyklyk geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Vilayatyň gowçy meýdanlaryna ýerine getirilýän iýdegi işleri, hatarary bezirgesiniň geçirilişi baradaky maglumatlar hatabatyň ödenini dizi. Vilayetde yer almanyň göýek we bakça kinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öýünler bilen bazarlarymyzy bolýan üpçün etmek ornuna maksatnamalaryň işler talaba laýyk alınıp barlýar. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýetip etmek ornuna degişli çäreler görülýär. Şeýlekem pili taýýarlamak işlerini talaba laýyk alyp barmak ornuna zerur işler alınıp barlýar. O milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş ýaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň guruluşlarynyň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde ähli urlar boýunça alınıp barlayan işleriň häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede gurulmalydygyna ünsüçekdi. Şunna akin meýdanlaryna alınıp barlayan iýdegi işleri agreten kadra laýyk gelmeliler. Bugdaýlara tümmül suwunyň tutuluşy talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başlarymyz gallar ogna hemme tarap bilen guramaçylykly taýýarlyk görmek, orakda işledijek kombaýnlaryň, awtologlaryň we galla kabul ediş bölümleriniň mögüzeme taýýarlygyny üpçün etmek bilen bir gatarda gowçy meýdanlaryna alınıp barlayan ähli iýdegi işleriniň agreten kadrara laýyk derejede ýoly goýulmalygyny beledi. Bu babatda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz vilayatyň daýhanlarynyň ýurdumyzyň bazarlaryna öňüm bolşagynyň üpçün edilmegine münasip goşunt goşmaklar üçin zerur tagallarlaryň görülmelidigini, şonda yer almanyň göýek we bakça öňümleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek ornuna taýyarly işleriň ýoly goýulmalydygyny beledi. Şonuň bilen birlikde vilayatda pili taýýarlamak işleri talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başlarymyz vilayatyň ilatynyň durmuş üçinçigini hasy gowlandyrmak boýunça alınıp barlayan işleriň üren wajypdygyny çekip, kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň, ýollaryň we beýleki urdaş desgalaryň guruluşyklarynyň öz wagtyna tamamlanmagy hemde olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýanyny belläp, bu urda degişli tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atakallyýewa söz berdi. Häkim vilayatyň akin meýdanlaryna iýdek etmek, bugdaýy özüç suwuny tutmak, hemde ýankeşleriň öňüne almak ornuna ähli zerur tagallalaryň edilýänligi, gallar ona guramaçylykka girişmek üçin taýýarlyk işleriniň ýokary derejede alınıp barlyanyny barada hatabat berdi. Şonuň bilen birlikde vilayatyň gowçy meýdanlaryna degişli iýdek işleri batly depkinlerde dowam edýär. Şeýlekem döwlet başlarymyzyň tarşygyna laýyklykda vilayetde yer almanyň we göýek bakça kinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir öýünler bilen bazarlarymyzy bolýan üpçün etmek üçin giň göçürli işleriň alınıp barlyanyny gaýdyldy. Vilayetyň çäklerini pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine getirmek ornuna toplumlaryň işler amal aşylýar. Häkim hatabatyň barşyna ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama laýyklykda vilayetde durly maksatly desgalaryň we binalaryň guruluşy, şol bir wagtyň özünde injenerçilik desgalaryny gurmak, ulul bar bolanlaryny döwre wagtlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan giň göçürli işler barada hem habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň bugda eklen meýdanlaryna ýokary hili iýdek işler bilen bir gatarda gallar ogna guramaçyklyk geçmek boýunça alınıp barlayan taýýarlyk işleriniň degişli derejede ýoly goýulmagynyň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny ünsüçekdi. Şunda orak mögüzümine işledijek ähli owagyjyk teýenkalarynyň kabul ediş bölümleriniň taýýarlygyna aýratyn ähmet berilmeliler. Döwlet başlarymyz vilayetde gowçy meýdanlaryna alınıp barlayan iýdek işleriniň depkinlerini hasy güýçlendirmegiň wajypdygyny belläp, bu işleriň agreten kadra laýyk geçirilmeginiň üpçün edilmeligini taşyrdy. Hormat prezidentime de vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň we göýek bakça kinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek maksady bilen zerur bolan ähli agreten çäreleriň ýokary hil derejesine geçirilmeginiň wajypdygyny aýratyn beledi. Bu işleriň degişli derejede ýoly goýulmagy ýurdumyzyň bazarlaryna azyk öňümleriniň üpçünçiliginiň kepili bolup durýar.
Döwlet başlarmagy vilayetde pili öndürmek boýunça alınıp bolýan işleriň bildirilýän talaplara laýyk gelmeginiň häzirki döwrüň esasy wezipesini öňsüçekdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmelidigini, şunda vilayetin çäklerine gurulşyga alınıp bolýan durly maksatly binalaryň we deskalaryň belirlenen möhletlerde ulanmaga berilmeginiň, gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň möhümdigini aýtdy. Bu wagtda häkimi bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğul vilayetiniň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayetin ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan möhümliň işler, şol sanda bugdoý meýdanlaryna ýerine getirilýän iýdek işleriniň derejesi we gallar oguna görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Vilayetin gowça meýdanlaryna alınıp barýan işler, göwüş gadanlan ýerlerde hatarara bejergesiniň we beýleki iýdek işleriniň geçirişi, iýdek işlerine ulanýan tehnikaryň we gurallaryň ýönüzlükli iş edilmek üçin ýerine getirilýän toplumlaryň işler barada hasabat berildi. Şeýlekem hasabatyň çäklerini vilayetde yer almanyň göýök we bakça kinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir önemler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek ugruna alınıp bolýan işler, ýüpek gurçuklaryny talaba laýyk iýdek etmek we pili öndürmek işleriniň gurulşy barada edildi. Häkim kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda vilayetde medeni durum şartlaryny deskalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda deskalaryň gurulşygynyň alınıp baryşy we olarda ýerine getirilýän işleriň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça edilýän hemme taraplaryň işler barada hem hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayetin bugdoý meýdanlaryna alınıp bolýan iýdek işlerine üns çekip, olaryň ýokary agrartiýan talaplara laýyk gelmek bilen bir gatarda gallar oguna görülýän taýýarlyk işlerine möhüm ähmiýet berilmelidigini belledi. Döwlet başlarmada ekrançyk meýdanlaryna işledilýän tehnikaryň we beýleki gurallaryň dol güýjüne ulanmagy, ekrançyk meýdanlarynyň tuw bilen üpçünçi bilen baglanyşyk meselelerin iýdigderli gödäwçilikde saklanmalygyny belledi. Bu wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Ýurdumyzyň bazarlaryna öňüm bolşygynyň üpçün edilmegine möhüm ähmiýeti bolan işleriň şol sanyna yer alma, göýök we bakça ölümlerini öndürmek ugruna edilýän tagallalaryň derejesiniň häzirki döwrüň tarapyna laýyk gelmek ugruna hemme taraplaryň işler amala aşyrylmalydyr diýip hormat prezidentimiz bu urda degişli tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayetde ýüpek gurçugyna talaba laýyk iýdek etmek we pili öndürmek işleriniň gurulşyna üns bermegiň zerurdygyny belläp, vilayetde pili öndürmek boýunça meýilnamanyň üstünlikli ýerine getirilmek ugruna zerur tagallalaryň edilmelidigine üns çekdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym rassalaýjy deskalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşyny iýdigderli gödäwçilikde saklamagy berip talap etdi. Tanly ýolgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormat prezidentimiz Lewap vilayetyniň häkimi Aman Gelliýew söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şol sanyna bugdoý meýdanlaryna özi şuwun tutmak, gallar onu taýýarlyk görmek we gowça meýdanlaryna ýerine getirilýän işleri agrartiýan kadra laýyk derejede guramak boýunça ýerine getirilýän işler barada hasabat berdi. Şol buratyň özünde vilayetiň etraplaryna yer almanyň, göýök we bakça kinleriniň bereketli hasylyny ýetişdirmek, şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň bazarlaryna öňüm bolşygyny hasy üpçün etmek işlerine münasip goşunt goşmak ugruna bir urt tagallar edilýär. Şeýlekem vilayetde pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine getirmek ugruna toplumlaryň işler alınıp barýar. Hasabatyň çäklerini o milli maksatnamasyna şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly deskalaryň we beýleki binalaryň, ugurdaş düzümleriň gurulşyklary, olarda alınıp barýan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak ugruna edilýän tagallar barada giňişleýin maglumatlar berildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayetiň bugdoý meýdanlaryna alınıp bolýan häzirki işleriň geljekki bol hatyryň kepilidigine üns çekmek bilen bugdoýlary tümmül suwunyň öýe wagtyna berilmeginiň wajypdygyny belledi. Şunuň bilen birlikde vilayetde gallar onu guramaçykly taýýarlyk görmek boýunça işleri ýüren jogapkärçilikli we hemme taraplaryny esasy çemilişilmelidir. Döwlet başlarymyz bu barada gurrungy dowam edip, vilayetiň gowça meýdanlaryna alınıp bolýan iýdek işleriniň hatarara bejergesiniň agrartiýan kadra laýyk ýagdaýda ýoly goýulmalydygyny üns çekdi. Gowça iýdek etmekde tehnikalar we beýleki owagçylyk gurallary dol güýjüne iş edilmelidir. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýylatynyň azyk we göýök ölümleri bilen dol üpçün edilmegi häzirki döwrüň möhüm talabydygyny üns çekip, vilayetde yer almanyň we göýök bakça kinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek bilen baglanyşyk wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ugruna zerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Vilayetde pili öndürmek boýunça belirlenen meýilnamanyň üstünlikli ýerine getirilmek bilen baglanyşyk meseleler iýdigderli gödäwçilikde saklanmalydyr.
Döwlet başlarmada vilayetin dürli künjeklerine gurulşyga alınıp barlayan medeni durmuş maksatly desgalarda ýaşaýyş jaýlarynyň suw we lagy maratsary desgalarynyň gurulşyklaryna alınıp barlayan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak babatda bir näçe taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Mary vilayatynyň häkimi Anne Berdiýewa söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, şol sany bugdoý meýdanlaryna ýerine getirilýän ýygyk işleri we gallaroguna guramaçylyk geçmek boýunça görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şol buratyň özüne vilayetin gowşa meýdanlaryna alınıp barlayan ýygyk işleri hatarary bejergesiniň geçirilişi, şeýle hem ýygyk işlerine obagyjyk teňkalarynyň we gurallarynyň ýöndüjlükli işi barada hatabat berildi. Şeýle hem vilayetde yer almanyň göýek we bakça kinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, şeýlikde içerki wagdalary bir önümler bilen dol üpsün etmek ornuna alınıp barlayan toplumlaryň işleri barada edildi. Şu günler vilayetde pili öndürmek boýunça belirlenen meýilnamany üstünlükli ýerine getirmek ornuna degişi işler alınıp barlýar. Mundan başga da hatabatyň başynda o milli maksatnamasyndan şeýle hem ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri degişli derejede berja etmek ornuna toplumlaryň işleriň alınıp barlýanyny gaýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetin bugdoý meýdanlaryna ýygyk etmek, öz işlerini tutmak işleriniň talaby laýyk ýerine getirilmelidigini, şonda gallaroguna guramaçylyk geçmek üçin taýýarlyk işleriniň döwrüň tarabyna laýyk ýagdaýda ýola goýulmalygyny bellädi. Şunda kombaynlaryň, awtoroklaryň we galla kabul ediş bölümleriniň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Döwlet başlarmady vilayetin gowşa meýdanlaryna alınıp barlayan ýygyk işleriniň we hatarary bejergesiniň ýokary agraten kadry laýyk gelmelidigini, ýygyk işlerine teňkalaryň we beýleki obagyjylyk gurallarynyň dol güýjüne iş edilmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz yer almanyň we göýek bakça kinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylatymyzy hassa bolelini üpsün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, burada alınıp barlayan işleriň hemişe gözüçlükde saklanmalydygyna üns çekdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayetde pili taýýarlamak baradaky meýilnamanyň doly ýerine getirilmeligini bellädi. Bu babatda häkimi anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri ýokary derejede ýerine getirmek, şunda gurulşyga alınıp barlayan desgalardaky işleriň ýokary hil derejesini üpsün etmek bilen baglanşyk meseleleriň ýygyderli gözüçlükde saklanmagynyň möhüm talapdygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urab Gelliýewa söz berdi. Vice-premier vilayetleriň bugdoý meýdanlaryna alınıp barlayan ýygyk işleri, şeýle hem ýurdumyzda gallar möhümine taýýarlyk işleriniň baty depkinlerde dowam edýänligi barada hatabat berdi. Vice-premier hatabatynyň başynda döwlet tarapyndan döredilýän oňun mümkinçilikleriň netijesinde ýurdumyzyň vilayetlerine gowy çekişini gysga möhletlerde tamamlamak, göýge çalynan meýdanlarda agratenkanyň kadryny laýyklykda ýygyk işlerini geçirmek boýunça derul işleriň edilýänini aýtdy. Ýurdumyzda adyk bolşygyny puwturlandyrmak maksady bilen vilayetleriň ekrançyk meýdanlaryna yer alma, göýek we bakça kinlerini agratenkanyň kadryny laýyklykda ýygyk etmek hemde ýetişdirilen hasyl bilen bazarlarymyzy doly üpsün etmek boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şeýle hem vice-premier döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda Ahal, Balkan we Daşoğuz vilayetlerini guran iş taparlarynyň netijeleri barada hatabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň bu sebitleriniň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, akin meýdanlaryna ýerine getirilýän ýygyk işleri, öz işlerini tutulşy we şol buratyň özünde gallaroguna taýýarlyk talaby laýyk derejede guralypdyr. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premieriň vilayetlere guran saparynyň netijelerini üns çekip, Daşoğuz vilayetiniň ekrançyk meýdanlaryna suw üpsünçiligi bilen baglanşyk meseleleriň oňun çözülmegini talap etdi. Munyň özi vilayetin obagyjylygynyň taýyşly ösdürmeginiň we bol hasyl alynmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Döwlet başlarymyz barada aýtmak bilen vice-premieriň ýurdumyzyň beýleki vilayetlerine da iş taparyna bolup, bar bolan meseleleri ýerine öwrenmegi tapşyrdy. Şunda bugdoýyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek baradaky şertnamalaryň borçnamalar üstünlükli ýerine getirilmeliler. Gowçylyk edilýän ýygyk işleri agraten kadryna doly laýyk gelmeliler. Hormatly prezidentimiz uly üstünlikleri şanly wakalara beslenýän şu ýylda meýilleşdirilen ähli işleriň häzirki döwrüň tarabyna laýyk derejede guralmagy we öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi bilen baglanşykly meseleleriň wajypdygyny bellädi we ýurdumyzyň obagyjylyk toplumyny mundan meýlekde ösdürmek ugruna oňa häzirki zamanyň ötün tejribesiniň we alman gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk maşgala awadançygyny bir karar watanymyzyň güllä besmeginiň bähridinde alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi.
Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Israil döwletiniň Türkmenistany täze bellinen adatly naşr we dowluktyal elçisi hanym Bet Eden kaýt kabul etdi. İlçi anan çykatyna gowşuryp, hormatly prezidentimiz Israiliň prezidentiniň mehirli salamy getirdi we ýokary döwlet wezipesinde uly üstünlikleri arzu etdi. Israil döwletiniň ýurdumyzda täze belinen adatdan daşar we dowluktyal elçisi Merkez Aziz Hewtiniň ýurtlar bilen hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berilýänini belläp, öz ýurdunyň umum beýiklere laýyk gelýän döwletary gatnaşyklary mundan meýlekde okgunly ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Türkmenistan besebitde öňdäki orunlaryň birine gelýär. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurdun dowly ygtyýarly wekilini jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlap, Israiliň ýokary derejeli ýol başlaryna iň gowy arzularyny beýan etdi. We Türkmenistanyň diýip bolan dostlukly gatnaşyklary hemde deň hukuklylyk we özara beýiklik görelgilerine esaslanýan netijeli döwletary hyzmatdaşlygyny hemme taraplaryn pugturandyrmaga gyzyklanma bildirýänini belledi. Töwhetdeşiň barşyna taraplaryň gyzyklanmasyny hemde bar bolan uly kuwaty nazar almak bilen fiýaty diplomatik, töwda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltnäge değişim meseleleriň bir näçesi ara alyp maslahatlaşyldy. Töwhetdeşler iki ýurdun döwletary gatnaşyklaryny ýygyderli ösdürmäge çalşýanyny tasdiklap, mundan meýlek hyzmatdaşlygyň ileri turýan ugurlaryny kesgitdiler. Töwda ykdysadylygam, ýokary tehnologiýalar, owa gyjylygy, tuw serişlerini rejeli ulanmak we beýlikler şol hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary hökümine görkezildi. Şeýlekem alam medeniýet, bilim, saglyk goraşylganlar boýunça özara gatnaşyklary işeňleşdirmegiň wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň oňyn bir taraplak, paragatçylyk tüýjülük we giň halkara hyzmatdaşlyk görelgilerine esaslanýan daşar syýasy gury ýygyderli durumça geçirmek bilen iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde Israil bilen gatnaşyklary ösdürmäge çalşýanlygy bellenildi. Taraplar iki ýurdun halkara syýasatynyň esasy meseleleri boýunça dünýä giňişligine, şol sany ýeri halkara guramalarynyň we awraýly sivil düzümleriniň çäklerini hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pugturandyrmak barada araşdylar. Töwhetdeşler Birleşen Milletler Romasynyň çäklerini, ýoly goýulan gatnaşyklaryň netijeli häsiýetini belläp, paragatçylygy, howpsuzlyk we ählimi durnukly edişip etmäge gönükdirilen möhüm halkara başlangyçlarynyň özara gollanmagynyň ähmiýetini aýratyn bellediler. Amma pikire görä bularyň ähmeti halkara hyzmatdaşlygy, hyzmatna insanperwer ulgamda gatnaşyklary işeňleşdirmek üçin aýratyn ähmiýet eder. Şoňlamagylykda iki ýurdun taryhy gymmatlyklaryny we medeni mirasyny öwrenmäge degişi almy gatnaşyklary ýola goýmaga möhüm orun degişidir. Hormatly prezidentimiz ilçini Türkmenistanyna işe başlamagy bilen ýene birgede gutlap, iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek işine üstünlikleri arzu etdi. Diplomat hormatly prezidentimize mehirli sözler üçin hoşallyk bildirip, diýip bolan dostlukly Israil Türkmen gatnaşyklaryny pugturandyrmak we giňeltmek üçin ähli tagallar etjekdigini anandyrdy. Duşukdan soň ilçi habarçamda şeýle görünmerdi. I just presented my credentials to the president of Turkmenistan. Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine özüni alan çykatyny gowşurmak bagtynyň meýser edeniniň maşatdygyny bellemek isleýän. Şeýlen biz hormatly jenap prezident bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini we gatnaşyklary mundan feýlekde ösdürmek ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Şunda iki ýurdun arasynda saglyk goraşylgamy, suw serişdeler netijeli peýda bolmak ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek ägir dolu mümkinçilikleriniň bardygy bellenildi. Türkmenistan bir tarap ýurt hökümine sebitde parahatçylyk, durunlukly ösüşiň berkedilmegine münasip goşant goşýar. Muň özi halkara derejesinde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň aýratyn insanperwer ulgamyna hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýetliler. Şunda taryhy gymmatlyklar, iki ýurdun medeni mirasy boýunça almy gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Muň özi köpürlü hyzmatdaşlygyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Sag bolun. Şeýle hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japarow kabul etdi. Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri wagt tap kabul edenligi üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde ýokary döwlet wezipesine saýlanmagy münasip etdi, gutlawlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz doňunluk döwletiň ýokary derejeli ýol başlygyna hemde halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi we ýakyn goňşular bilen hoşnýetli gatnaşyklary hemişe uly sarpa goýan Türkmenistanyň Azerbaýjan bilen diň hukuklylyk hemde özara beýiklik esasynda uzak möhletli hyzmatdaşlygy ösdürmek ugruna ygyrarlydygyny belledi. Mihman Azerbaýjanyň iki ýurdun arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly ähmiýet berýänini belledi. Ýokary derejedäki duşuklaryň barşynda gazandan alyşyklar muňa ýardam edýär.
döwlet başlarymyz we mihman, siyasi, sowda, iqtisady, energetika, ulug kommunikasiya, almetiýenki, medeni ansanperwer we beýlik ulgamlarda döwletara gatnaşyklarynyň strategik ýaýdatini belläp, durly gurlarda gatnaşyklary ösdürmegiň utgoşdurjy guraly hökümini, iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Azerbaýjan toparynyň ornuny güýçlendirmegiň wajypdygyny bellediler. Şunun bilen baglanykda öýdara maýy goýumlarynyň netijeli hyzmatdaşyk giňeltmegiň esas şertleriniň biridigi bellenildi. Duşun barşynda hormat prezidentimiz we mihman sowda, iqtisady we ýalňyş energetika, ulug telekommunikasiýalar ulgamlaryna ýola goýulan netijeli gatnaşyklary işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdylar. Bu ugurlardaky gatnaşyklary pugturandyrmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Ministerlikleriň we puwdoklyň dolanyş idaralarynyň, işegur toparlarynyň wekilleriniň ýygyderli duşuklary, olaryň geçirilýän bilelikdäki giňmeçerli forumlara gatnaşmagy Türkmen-Azerbaýjan hyzmatdaşlygyny pugturandyrmaga ýardam edýänligi bellenildi. Şunun bilen baglanykda iki ýurduň telekeçileriniň işegur gatnaşyklaryny ösdürmek üçin netijeli ykdysady, mali we hukuk şertlerini öpçün etmegiň, bilelikdäki işegur forumlaryny guramagyň berurdygy bellenildi. Ýükler daşamagyň amatly ýersi we deňiz ýollaryny öpçün edýän iklimara ulug yssaşyr geçergelerini döretmek boýunça taslamalar durmuşa geçirmekde, tagallalary netijeli gutgoşdurmak üçin amatly şertler döredýän iki goňşy döwletiň çäk daýdan amatly ýerleşmeginden peýdalanmagyň wajypdygy aýdyldy. Şunun bilen baglanykda Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministri Türkmen tarapynyň bu ulgamda ýöňe sürýän dürejlikli başlangyçlarynyň ähmiýetini belledi. Hormat prezidentime de Merkezi Aziýada ulug kommunikasiýa ulgamyny ösdürmegiň we onuň halkara ulug ulgamyna netijeli goşulmagynyň geljegi bar aýdyp, täze ulug geçergelerini döretmek boýunça taslamary üstünlikli amala aşyrmak üçin iki döwletiň kuwatyndan giňden peýdalanmak bilen bilelikdäki çäreler görmegiň zerurdygyny belledi. Şunun bilen baglanykda biziň ýurtlarymyzyň öýleriniň döwrewap düzümini ulanmak bilen dürli döwletlere üstsaşyr hyzmatlary ködürilýänligi bellenildi. Munyň özi sebitara we iki taraplaryň gatnaşyklaryň pugturandyrylmagyna ýardam edýär. Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň milli ykdysadyetler üçin strategik ýaýdaty bolan energetika ulgamyna gatnaşyklary ösdürmegiň wajypdygyna aýratyn ünsärli. Töhbetdeşler neftin we gazyň uly gorlaryna eýe bolan döwletleriň ikisi üçin hem bu ulgamyň ileri tutulýan urdugyny belläp, deň hukuklyk we öýdara beýiklik görelgelerini esaslanýan diýip bolan hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhümdigini aýtdylar. Duşun ahyrynda Türkmen-Azerbaýjan gatnaşyklarynyň uzak möhletliğin we netijelik esasda mundan meýlekde pugturandyryljakdygyna hemde täze many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirildi. Duşukdan soň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri habarçylamada şeýle gurulma berdi. İlki bilen men hormatly prezidente, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy münasibetli Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentiniň gutluk sözlerini getirdim. Türkmenistanyň halkynyň parasaty çözgüdi, dogonluk Türkmenistanyň ösüş syýasatynyň üstünlügi eýe bolýanynyň, dogamatlarygynyň hemde halkyň rewaçlygynyň aýdyň beýany bolup durýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek meselesine diýip geçmek bilen hormatly prezident türkmen kärdeşlerimiz bilen asalaryň jümmüşinden göz başalýan dostlukly gatnaşyklaryň, hyzmatdaşlygyň hemde gazanlan üstünlikleriň bir esasyna daýanyp netijeli işläp biljek ugurlarymyz barada maslahatlaryny berdi. Kazakstanda bu meseleler energetika, ulug yssaşyr gatnaşyklary, telekommunikasiýalar ulgamlaryna we beýleki bir näçe ugurlarda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge degişidir. Şunun bilen baglanykda biz aralaşyklary we berilen maslahatlary amala aşyrmak üçin dürli düzümdäki kärdeşlerimiz bilen işi dowam edersiz. Sag bolun. Indi bolsa hormatly prezidentimiň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda gazanlan iki tarap bilen ilanlaşyklar durmuşa geçirmek hemde iki ýurduň öýdara gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda sowda, ykdysady, ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Hindi toparynyň Türkmen bölегiniň düzümi tasdiklandy. Türkmenistanyň Hadar deňiziniň sebitini halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlegem ösdürmek, Hadar deňiziniň daşky urşawyny gorap saklamak, sebitde durnukly düşüpçün etmäge gönüktirilen halkara gatnaşyklaryny berkitmek we bu urda degişli döwlet idaralarynyň işgärlerini okatmak we olaryň kunär derejelerini ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 2022-nji ýylyň 16-27-nji may aralygynda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň degişli ministerlikleriniň we puwdoklyň dolanýan idaralarynyň Hadar döwletleriniň Türkmenistanyň ilçihanalarynyn wekilleriniň gatnaşmagyna Hadar deňizi institutynyň we halkara ummanlar institutynyň hyzmatdaşlyk etmegine Hadar deňizi durnukly ötüş we dolanýan şatly halkara okuw maslahatlaryny geçirmek bellenildi.
Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrligini we Hadar Deniz Institutunu halkara okuw maslahatlarynyň talabalaýy guralmagyny we geçirilmegini üpşün etmek tapşyryldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onun alhydarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan bilen Israil döwletiniň arasynda ýola goýulan dostluk gatnaşyklary we özara düşünşmäge ýokary baha bermek hemde olar mundan beýlegen putulandyrmak we giňeltmek maksady bilen hanym Bet Eden Kayti Israil döwletiniň Türkmenistanyňky adatdan naşyr we dowlat ýaly ilişdi wezipetini bellemek kararyny geldi. Onun şahsy häsiýetleri we okuýup başarnyklary öz üstüne ýüklenen berent wezipany münasip ýerine ýetirjekdigine hemde bildirilen önemi ödejekdigine inanmaga mümkinçilik berýär. Şonuň bilen malykda siziň alyhydartyňyzdan ony hoş niýetlik bilen kabul etmeňizi hemde siziň alyhydartyňyzda we Türkmenistan hökümetini Israil döwletiniň adynyň aýtjak äkli sözlerini dol inanmaňyzy haýyş edýän. Portotdan peýdalanyp siziň alyhydartyňyzy Israil döwletiniň adatdan naşyr we dowlat ýaly ilişdi hökümini berent wezipetini awray bilen tamamlan ilçi Jenap Moshe Kamha bildirilen mehmansörlük we gollaw üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Siziň alyhydartyňyz size tüýsürekden hormat goýýan mardaky inanyrmalarmy we iňgow arzuwlarmy şeýle-de Türkmenistan abadançylyk we rowaçlyk bardaky arzuwlarmy kabul etmeňizi haýyş edýän dostlukly arzuwlar bilen Ishak Herzog, Israil döwletiniň prezidenti. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japarow bilen duşy boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizogly Japarow bilen geçiren duşugyny iki goňşy döwletiň arasyndaky köp taraply gatnaşyklary putulandyrmak işine Türkmen Azerbaýjan parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek barada gurrun edildi. Hökümetdeşler soňky ýyllarda Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygynyň dürli ulgamlarda, şol sany syýasy, ykdysady, medeni insanperwer we beýlik gurullarda kuwatly ösüşe eýe bolanyny kanagatdan bilen belediler. Biziň ýurtlarymyzdy öňden bäri dostlukly, hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklary baglanyşdyrýar. Munyň özi iki halkyň asarlaryň dowamynda kemale gelen taryhy, medeni we ruhy umumlygy bilen şertlendirilendir. Häzirki döwürde bolsa Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklary hil taýdan täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Biz iki taraplyň gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berýär we oňa uzak möhletli geljek üçin gatnaşyklary ösdürmegiň esasy hökümine garaýas diýip gahrman arkadagymyz belledi. Parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmek we putulandyrmak, iki ýurduň kanun çykarjy edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygy işçileşdirmek hemde ýöwara geňeşmeler arkaly tejribe alşmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Duşuň başynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hemde Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri, hukuk ulgamyny hyzmatdaşlygyň täwda ykdysady we beýlik gurullarda Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryny mundan meýlekde putulandyrmak, iki doňanlyk halkyň dostlugyny we hoş niýetli goňşulygyny berkitmek üçin möhüm gural bolup hyzmat etjekdigine anan bildirdiler. Şumunlar ýurdumyzyň dürli künjüklaryny we paýtagtymyzda gahrman arkadamyzyň ömürmiň mansatly täze kitabyny tanıştyryş dawarlary geçirilýär. Şeýle dawarlar Neftgaz toplumyna hemde ýurdumyzyň guruluşyk we senat toplumyna boldy. Gahrman arkadamyzyň täze kitabyny tanıştyryş dawarlaryny bu eseriň umumy adamzat behwitli gymmatlygy bardy gurrun edildi. Neftgaz toplumyna geçirilen dawarada gahrman arkadamyzyň dürli ugurlar boýunça döwreden kitaplarynyň deňe bir türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmetli gollanma ýurlayan baradaydyly. Munyň özi hormatly arkadamyzyň galamyndan çykan eserleriniň dünýä dillerini terjime edilmegine aýdyň görnýär. Ötüp gelýän ýaş nesillere nusgaly görüldü görkezýän hormatly arkadamyz özüniň nusgalyk ýörelgeleri bilen ýurdumynyň ilatyny, aýratyny ýaşlary, täze zähmet ýeňişlerini bilen sepgitler eýilmäge ruhlandyrýar. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manyýety atly täze kitaby halkymyzyň asarlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna hemde dünýä nusgalyk ýaşy desturlaryna hormat goýmagyň öz boşly mekdep bolup durýar. Dawarada çykyş edenler täze kitabyň seperçilik taýdan ýokary dereje eýedigini bellep, oň milli gymmatlyklaryny wagt etmekde hemde geljek nesillere ýetirmekde aýratyn ähmetliligini bellediler.
Bellen şäli gahryman arkadamyň ömrümiň manysy atly täze kitabyna halkamyň taryhynyň dowamyna döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtykatlary hemde döwürleri, nesilleri baglanşdyrýan asyrly ýörelgeler barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giň işleýän gurrun berliýär. Bu wasa kitabyň baý many mazmuna eýedegini hemde oň giň okuwçylar köpçüligi üçin ähmiýetliligini aýan edýär. Mehriban arkadamy täze kitabyna paýhasly pederlerimiziň gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdan ruhy ahlak ýörelgeleriniň häzirki hemde geljek nesiller üçin hem ähmiýetligi barada aýratyn durulup geçilýär. Bu wasa milli mirasymyza, milli gymmatlyklarymiza bolan hormat sarpanyň belende göterilmegini şertlendirýär. Dawaranyň ahyryna anajlar gahryman arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle-de ýurdumyň guruluşy goýsenaga toplamyna gahryman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň halkymyna gowuşma münasibetli dawaral şäher geçirildi. Dawarada çykyş edenler türkmen halkynyň döreden milli ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösdürmegi, olary geljek nesillere ýetirmek uğruna ýygy-deli alady diýen hormatly arkadamyda tüýü sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada edilen çykyşlarda berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýurdumynyň okuny ösüşine, halkymynyň bagytyar durmuşynyň mundan meýlekde rowaşlanyny gönükdirilen beýik işleriň bitirilýänini aýdyldy. Şunda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna gönükdirilen çeper eserleriň aýratyna gahryman arkadamynyň kitaplarynyň ähmiýetini ataldy. Gadimetden gözbaş alyp gelýän milli gymmatlyklara sarpa goýmak, olary aýawly saklamak hemde geljek nesilleri ýetirmek häzirki döwürde amala asyrlayan döwlet syýasatynyň ele tutulýan ugurlarynyň birine urly. Bu halkyň arkadagly zamanata çygarylan geçýän ýyllar hata netijeli häsiýetde dowam edýär. Munyň öz asarlaryň dowamyna binýat bolan milli ýörelgeleriň dowamaty atylmagyny üpjün edýär. Çykyş edenler gahryman arkadamynyň zekinden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň hemde ýörelgeleriniň beýan edilýänine üns çekip, olaryň häzirki döwürde möhümdigini, pederlerimiziň däpleriniň hemde ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň tutnamasy durýanyny belediler. Eserde halk döredijiliginiň geçmişin görnükli şahsiýetleriniň hemde filosoflarynyň pehemli sözleriniň ulanylmagy hemde edi we taýdan ustatlykla beýan edilmegi, ýüzýerliklaryň dowamyna dünýäniň halklary bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsine düşünmäge gollanmagy bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny hemde ähmiýetini hasartdyrýar. Dawaranyň ahyryna anajlar häzirki döwürde halkymyň bagytyar durmuşynyň hemde ýurdumynyň awadançylygynyň berkedilmegi uğruna zerur tagallalaryň edilýäni üçin gahryman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza tüýü sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna zerur tagallalary etjekdiklerini anandylar. Dawaranyň ahyryna anajlar gahryman arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle-de ýurdumynyň ýokary okul mekdepleri jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan hormatly arkadamyzyň täze kitaby bilen tanıştyryş dawaralary ýokary okunutligi besenýär. Ömrümiň manysy atly bu kitap her bir türkmen halky üçin möhüm gollanma bolar. Sebäbi alim arkadamyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gazananlary barada, şuny hemde geljegi barada gurrun berýär. Mehriban arkadamyz pederlerimiziň gadimetden gelýän asly ruhy gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çenli ýetip gelen çeşmeler hemde maglumatlary jekmejek öwrenip, olary täze eserine jemläpdir, ulgamlaşdyrypdyr. Halkyň arkadagly zamanaty şygarylan geçýän ýyllar neşir edilen bu eser, garaşsat betara Türkmenistanyň ýeten belen sepketleri, döwletimiziň taryhyndaky ähmiýetli wakalary hemde mehriban arkadamyzyň durmuş ýolunyň esasy tapgylary baradaky maglumatlary özüne jemleýär. Gahryman arkadamynyň zekinden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň hemde ýörelgeleriniň beýan edilýänligi belläliklidir. Olaryň häzirki döwürde de möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň hemde ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň tutnamasydyr. Kitapda gahryman arkadamyz ata-babalarymyzyň bizeme ýörelgesine sarpa goýmak, özüňe sarpa goýmakdyr. Ýagny öz geçmişiňe, şunuňa sarpa goýmakdyr hemde geljegini kämil gurmak baradaky akylly başly aladandyr diýip belleýär. Häzirki zaman jemgyýetde ýaşaýan her bir adamyň döwürleri bilen aýrylmaz balanşlygyny beýan edýär diýip dawaralarda çykyş edenler bu ýa bellediler. 6-njy maýda hormatly prezidentimiz Sanly Ulgam arkaly ministrler kabinetiniň süýüniň 4 aýyň netijelerini başlanan mejlisini geçirdi. Ýurdumyzyň ahal Balkan daşawy lewap Omar bolatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimizin beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary kesitdenli. Hemde öňde durýan möhüm wezipeler aral maslahatlaşyldy.
Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň sany ulgamy arkaly geçirilen mejlisinde milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, ýurdumyzda durmuş ykdysatda eden üstünmen wezipeleri, häzirki günlerde mögsümleýin owa hojalyk işleriniň anyp barlyşy hemde öňde durýan derwagt wezipeler barada durup geçdi. Oba senaga toplumyna özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirmegini üpçün etmek, ýurdumyzda durmuş ykdysatda eden üstünmen maksatnamasyny ýerine ýetirmek, aýakinlere ýygyk etmek, gowaça bezergesini ýokary hil derejesinde alyp barmak boýunça ýerine ýetirilýän işler dogrusynda maslahatlarda giňişlen gurrun edildi. Olarda çykyş edenler güneşli ýarymyzda durmuş ulgamyny östirmäge ulyns berilýänini bellediler. Bu wagtdaky ähli wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegi, halkyň arkadagy zamanasy ýylyna da dol üpçün edilmeler diýilip çykyşlardan öňtaldy. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, tehnikalaryň galla orak hemde paýta ýygyn mögsümlerine taýýarlanşyna aýrat üns berildi. Bu wagtdaky derwagt wezipeler ünsden düşürmeler diýilip maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar bellediler. Bugda ekilen meydanlarda zerur şäherleri geçirmek işlerine her bir günden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi barada maslahatlarda giňişlendirilip geçirildi. Ähli ekinlerden bereketli hasyl alynmagyny üpçün etmek derwagtdyr. Munyň özi ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän önümler bilen ygtybaly üpçün etmegiň esasy şertidir. Daşary ýurtlardan getirilýän adyk hemde beýleki önümleriň möçberlerini azaltmak, güneşli diýarymyzda öňürleýän önümleriň eksportyny artdyrmak belli bolsa, ýaly döwlet syýasatynyň baş wezipelerdir. Maslahatlarda bu wezipeler üstünlikli ýerine ýetirilmegiň ýollary hakynda gurrun edildi. Ýurdumyzda suw serişdelerini täşitlik hemde netijeli peýdalanmagyň möhümdigi maslahatlarda belenili. Bu wagtda işleriň taýkyk meýnamalar boýunça gurulmagyny üpçün etmek zerurdur. Ekrançylyk meýdanlaryna durmuşa geçirilýän işler bilen bir katarda vilayatleriň ilatynyň durmuş üpçünçiligi bilen baglanyşly meseleleriň ýygydy gözewçilikde saklanmagyna üns şekilli. Munyň özi işleriň ýokary derejede gurulmagyna hemde şowly netijeleriň gazanylmagyna baglanlygydyr. Ýurdumyzda berkara döwletiň täze ýamynyň garkanşy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmegiň milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işlere täze seçmeleşmeler hemde teljermeler ornaşdyrmagyň zerurdygyna da üns şekilli. Maslahatlarda vilayatlarda meýilleşdirilen gurulşyklaryň anyp barlyşy barada da giňişlen gurrun edildi. Şeýlede işe öwlügi östirmegiň hususiýetçiligi hemde telekeçileri gollamagyň ýurdumyzda amala aşyrylan ykdysady özgörtmeleri olaryň işçen gatnaşmaklaryny üpçün etmegiň meseleleri hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Owa senaga toplumyny öňde barja tejribeler hemde alman gadananlaryny maksada laýyk derejede ornaşdyrmagyň zerurdygy bellenildi. Mineral dökünleriň hemde suw serişdeleriniň peýdalanşyna gözewçiligi ýol goýmak häzirki döwrüň esasy wezipeleriň biridir. Maslahatlarda bu meseleler barada taýyk misallar arkaly gurrun edildi. Maslahatlaryň dowamyny anyp barýan gurulşyk işleriniň talaba laýyk bolmagyny hemde desgalaryň öz wagtynda ulanmagy berilmeginiň möhümdigi barasynda giňişlen gurrunlar öz beýany tapdy. Hemde bellenen maksatnamalaryň berja edilişi dogrusynda aýtmak bilen çykyp gepleýän adamlar öňde durýan işler hemde olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny tähkik etdiler. Öňde durýan ähli wezipeleriň berja edilmegi üçin mümkinçilikleriň hemde şertlaryň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkara döwletiň täze ýamynyň garkynjy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan uwunç buýsançlaryny beýan etdiler. Maslahatlaryň dowamyna alim, bilim, saglyk goruş, sport ulgamlaryna işleriň ýagdaýyna da giňişlen seljerme berildi. Sport ösürmek bilen baglanyşly meseleleri hemişe ünsmelikinde saklamak möhümdir. Köpçülik bilen beden terbiýe sagal şeriketini ösürmek, dörli sport şäherlerini geçirmek döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolmagyna galýa. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň halk hojalygynyň ykdysadyýetyň sany ulgamyna geçýän döwründe bu wagtdaky işleri ilkinji nowatda bilim hemde alim edaralaryna ýokary derejede ýol goýmak möhümdigine aýraty üns şekilli. Şeýlede maslahatlarda okuwçylaryň tomuska deň jaş mögsüminiň raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüniň başlanýany bilen baglykda deň jaş sagalyş merkezlerini, şipahanalary, vilayatlardaky çağalar deň jaş hemde sagalyş merkezlerini beýleki toplumlary mögsüme bir kemse taýýarlamagyň wezipeler hakynda da giňişlen gurrun edildi. Umuman durmuşa geçilmeli işler halkymyň batyar ýaşamagyna gönüktirilen wezipelerdir. Olaryň üstünlikli ýerine ýetirmegi, halkyň arkadaky zamanasy ýylyna täze sekbetlere tarap önamly gitmäge mümkinçilik berer. Şuwun paýtagtymyzda Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň baş assambleýasynyň nowatdaky mejlis geçirildi. Onun gün tertibiniň çäklerini Milli Olimpiya Komitetiniň 2016-2021-nji ýyllar aralygyny alyp baran işler barada hatabat diňlenildi. Hemde ýurdumyzyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentini saýlamak bilen magly we beýleki guramaçylyk meseleleri garaldy.
Davaral Masad adnajylar ilki bilen mihmanhananyň giýergesine guralan sport ulgamanyň köpügli ösüşini görkezýän sergi bilen tanışdylar. Dörli ýaşlarda gazanylan kuboklardyr, medallaryň hemde başga-da enşeme sportyň ösüşini görkezýän görnüşler bu ýere gelenlerde uly täsir galyrdy. İlki bilen Masad milli sportyň hemde halkara olimpiya hereketiniň ösdürmegine, dünýäde watanymyzyň sport awraýyny belende gallyrmaga goşan sallamly goşandyny nazara alyp, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedow ýurdumynyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentligine ködürlendi. Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň baş assambleýasynyň nowataqy mejlisine gatnaşyjylaryň gollamagy bilen döwlet başlanmaly. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidentligine bir agzdan saýlandy. Bellenşäli häzirki döwürde milli sportumyz hil taýdan täze derejelere çykdy. Garaşdy beýtarap Türkmenistan sport ýurdy. Sevtemde halkara derejeli uly ýarışlaryň geçirilýän merkez hökmüne öz ornuny ananyp otalanyrýar. Gahrman arkadamydan başyna başlan öňdöňörjülükde strategiýanyň netijesinde ýurdumyzda sport bilen bir hatarda köpçüliklerin bedenteri we sagalçy hereketi täze badalgaly. Jemgyýetimizde sağlam durmuş ýolgulary berkarar edilýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüne Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýurdumyzda bedenteri we sporty höwetlendirmek hemde hemme taraplaryň gollamak, ugurdaş dödümleri döwre wagtlaşdyrmak, türgünler hemde olaryň tälimçileri beýleki degişli hünärmenler üçin amatly şertler döretmek boýunça toplumlaryň işler iýdigdäli dowam etdirilýär. Şunda bu ugurda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek hemde öýdary peýdaly tejribe alşmagy uly ähmet berilýär. Türkmenistan Halkara Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň hemde UNESCO-nyň bedenteri we sport boýunça hökümetara komitetiniň agzasy bolmak bilen olimpiya hereketiniň ösdürmegine, ýurt tebit we dünýä derejelerine oň insan-perwer ýolgularynyň durmuşa geçirilmegine münasip goşun goşýar. Ýurdumynyň bu ugurdaky başlangyçlary dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýär hemde gollanylýar. Şeýlede mejlisiň çäklerine Milli Olimpiya Komitetiniň guramaçylyk meselelerine seredildi. Mälim şäli Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda öse goştunyň toýunça 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Qadar halkara Awstraliýa hemde agratletika boýunça dünýä çempionaty ata watanymyzyň sportda ýeten belin sepgitleriniň hataryndadyr. Türkmen türgünleriniň awraýly halkara ýarışlaryna iýdigdäli gatnaşmaklary hemde üstünlük gazanmaklary Türkmenistanyň sport bagatda alyp barýan döwlet syýasatynyň aýdyň meýwesidir. 2021-nji ýylda milli sportumyzyň taryhyna ýeni döwür täze, şöhratly sahypa açyldy. Mälim şäli geçen ýyl Ýaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomuzky Olimpiya oýunlaryna iýleşimiz Polina Guryewa agratletika boýunça kümüş medal gazanmak başardy. Bu medal ýurdumynyň taryhyna ilkinji olimpiya medalydyr. Bu üstünlük Türkmen türgünleriniň öz usatlyklaryny hasa kämilleşdirmek hemde awraýly halkara ýarışlaryna täze ýeňişler gazanmagy ruklanyrdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň 2022-nji ýylyň 28-nji apreline gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistanyň milli ýygyny toporlaryny 2024-nji ýylda Fransiýanyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomuzky Olimpiya oýunlaryna hemde 17-nji Tomuzky Paralimpiya oýunlaryna taýýarlamak boýunça guramaçylyk toporunyň döredilenligi hemde oň düzüminiň tasdiklanyny bellenildi. Milli Olimpiya Komitetiniň baş assambleýasynyň mejlisiniň ahyryna oňatmadylar. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Hemde milli sportumyza berýän hemme taraplaryň gollawy, türkmen türgünleriniň usatlygyny kämilleşdirmek bagatda döredilen şertler üçin tüýdürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde öňde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek uğruna tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Şuun, Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň adam hukukları we halkara insan-perwer hukuky hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýurt boýunça topar babatyny halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmek boýunça Podogara toporunyň bilelikdäki mejlisi geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny hemde mejlisiniň birnäçe ministrlikleriň we podoklyň dolandyryş edarlarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýurdumyzda işleýän halkara düzümleriniň wekilleri gatnaşdylar. Çıkış edenlerin belleşi ýaly Türkmen döwleti hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyny dörejülükli daşary syýasat strategiýasyny amala aşyrmak bilen ähli-umumy gün tertibiniň möhüm meseleleriniň şol sanda bilet insan-perwerlik taglimlarynyň hemde gymmatlyklarynyň berkarar edilmegine gönükdirilen möhüm başlanýyşlar bilen çykyş edýär.
Araşsyz bir tarap ýurdumyz adamyň bähwitleriniň hemde hukuklarynyň goruglygyny döwlet siýasatynyň möhüm ugur höküminde öňe sürmek hemde umumy ikrar edilen halkara hukuk gadalaryny ikrar etmek bilen öz üstüne alan halkara borçnamalaryna üýtgewsiz eýerýär. Meclisiň gün tertibine laýyklykda meýilnamalar durmuşa geçirmek hemde Birleşen Milletler Guramatynyň düzümleriniň işini adam hukuklaryny goramak uğruna hyzmatdaşygy putulandyrmak boýunça tagallalary işin gatnaşmak meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Meclise gatnaşyklaryň belleşi hali häzir kuwatda adam hukuklary hakynda konwensiýalar boýunça milli hasabatlary Birleşen Milletler Guramatynyň şertnamalaryň idaralary üçin işläp taýýarlamak we hödürlemek boýunça çäreler işeňleşdirildi. Meclisiň çäklerine pudagara toporunyň agdalary adam hukuklarynyň durmuşa geçirilmegini üpsün etmekde, durnukly ötüş maksatlarynyň ileri tutulýan wezipelerine ýetmegiň bähwidine halkara guramalar bilen işin gatnaşyklar dowam etmek baradaky pikir beýan etdiler. Şunun bilen baglykda bolgamda hereketleriň milli meýilnamalarynyň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň östürmeň 30 ýyllyk milli maksatnamasy bilen sağlaşdyrylymagynyň pudagary toporunyň alyp barýan işleriniň möhüm ugurlarynyň birdigini aýratyn üns berildi. Mejlisde adam hukuklary we insanperwerlik hukuklary babatynda beýleki möhüm meseleleri de garaldy. Şuun paýtatymyzyň sağlaşykly ötüş ýoluny düşen we milli binagarlygyň ajaýyp nusgalarynyň kemale gelýän ýer bolan Demirgazyk kunjugynda ýerleşen Hoja Ahmet Ýasaw köçesiniň uğruny ýurdumyzyň Dokma Senat Ministrliginiň Sewda merkezi açyldy. Bu ýerde dokma we gön deri önümleriniň we durly libaslarynyň sewdasyny oraýan dukanlaryň bir wada onyp hereket edip başlady. Munyň öňünde ýurdumyzda arkadaly serdarymyzyň talasy bilen halkyň sarp edýän haritlarynyň sewdasyny oraýan düdümüň işiniň netijelik häzirde ýolýanynyň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe milli ykdysadyýetimizi bazar gatnaşyklar ýolgular esasyna guraýan ýurdumyzda ähli uglary şol sany Dokma Senatyny okkunly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmegi netijesinde değişli düzümler sağlaşykly ösürilýär. Ýurdumyň Dokma Senatyna değişli kärhanlary şol sany bu ugry değişli hususy düzümleriň işini döwrüň talabyna laýyk derejede guraýarlar. Şunu önümçiligi häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň we sanly ulgamyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Merkeziň şäklerini Aşgabatyň dokma toplumyny, Mariniň ýeňiş tikin fabrigini, Altynasır haritşynaslyk merkezini Merv, Nysoy, Bedew, Gala, Bürgüt, Türkmen, Galkan, Bahar, harit nişanly senat kärhanlarynyň we dokma toplumlarynyň dukanlary ilaty häzirki zaman önümlerini we haritlaryny ködürleýärler. Häzirki döwürde ýurdumyň dokma pudagy ileri tutulýan milli bähwitler hemde dünýä ykdysady geňişligindäki umumy integrelenmek meýillerini gözüňde tutmak bilen milli ykdysadyýetimiziň depkinli ötüşiniň aýdyň mysallary. Diňe soňky bir näçe ýyla pudagyň düzümine dünýä bazarlaryna bu pudagdaky önümçiligiň öňdewarjylarynyň hatarına çykmak bilen tebigi çyýmalan bätişi okuyply önümler öňürýän täze kärhanlaryň onlarçasy goşuldy. Mundan başga da ýüpege gaýtadan işleýän hemde aýakkap fabriklary, gön işläp bejerýän kärhanlar bar. Bu mesele oýlanşykly çemleşimligi özümizi öňürleýän köp görnüşli ýokary hili haritlaryň öňürmegi, hemde olaryň bahalarynyň ýeterli bolmagy daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň düýpli adaldylmagyna mümkinçilik berdi. Türkmen dizaynerleri içerki bazarın hemde ilatyň mögümliğin isleýlerini öwrenip, dünýäde meşhur täze görnüşlerini we beýleki haritlary işläp taýýarlaýarlar we önümçilik ornaşdyrýarlar. Eger dülçi maselelerini ewolun Dokma Senatynyň Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň gaýtadan işleýän senatynyň depkinli ötüşiniň mysalyny urly. Ýurdumyzda tebii howa şertlerine laýyklykda gowaçanyň orta we inçi simli görnüşleri ösdirilip ýeşdirilýär. Önümçilik innowasion tehnologiýalary esaslanýan döwrwap gurulşyny tebii paýta sim gymmatly çyýmar bolup, ol daşary ýurtlara iwerilýän haritlaryň arasynda öňdäki orlardy durýar. Bu pudan kuwatly gaýtadan işleýän binýadynyň döredilmegi netijesinde Türkmenistan dünýäniň dokma önümlerini öňürýän döwletleriniň arasynda münasip orny eledi. Öňürilýän önümleriniň ýokary hili bolmagy bolsa, diýarymyň şöhratyny we awraýyny artdyrdy. Dukanlarda taýýar sukly önümler, boýulan naq we garşyk matalar, ýorgon düşök daşlyklary, düşök toplumlary, erkek adamlar üçin niýetlenen durly görnüşli libaslar, çağa eşikleri, ullar we çağalar üçin durly görnüşli egin eşikler, taýýar jins önümleri, sport libaslary, dokolan we beýlek görnüşli egin eşikler bolup, olar häzirki zaman ekologiýa talaplaryna we ýokary hil derejesine dolaýyk gelýär. Şildi merkeziň şäklerindäki dukanlarda durly görnüşli aýakkaplaryň, gaýyşdan taýýarlanan guşoklaryň we deri torbalarynyň durly görnüşleriniň sewdasy gurulýar. Yer gelen aýtsak, merkeziň dukanlaryna mene harit nişanly öý tekstil önümleriniň köp görnüşleri, şeýlede jeytun harit nişanly tikin önümler ilaty ködürlenýär. Bu haritlaryň ýurdumyzda täze işi gerdilen Babadyhan we Kaka dokma toplumlarynyň önümleri duguna aýratyn bellemeli.
Dokma toplumlarynyň teknik taýdan döwrüwaplaşdyrylmagy, şäk taýdan ýerleşmegini we çiň masterişlerine goýlylygyny gözeňde tutmak bilen olaryň ugrdaş önümleri öndürmäge gönükdirilmegini gözeňde tutýar. Şunu öndürilýän önümleriň halkara hil ölçeglerini hemde ekologiýa howpsuzlygyna kybap gelmegini de ul ünsüzlerliýändigini bellemeli. Daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümler öndürmek hemde täze önümçilikleri döretmegi ýa-da herekide diýenleriniň uğrunu ütkötmegi gözeňde tutýan eksport niýetlenen önümleriň möçberini artdyrmak boýunça döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi toplumyň ähli düzüm bölümleriniň sağlaşykly ösmegi üçin möhüm şertdir. Häzirki döwürde gönnün hormatly prezidentimiziň tawşyryna laýyklykda ilatyň dokma önümlerini, dürli libaslary, aýakgaplary we gön deri önümleriniň dürli görnüşlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Dokma senatkarhanlarynyň işini häzirki döwrüň ruhyna laýyk derejede guramak, onu hususiýetçiligi ösdürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama laýyklykda önümçilik karhanlarynyň işi ýetgiderli kämilleşdirilýär. Bu orsa yurdumuzda dokma senatynyň ösdürilmegi, onun maddi enjamlaryň binýadynyň potulandyrylmagy, hemde önümçiligi dünýä gadananlarynyň işçiň urunuşdyrylmagy netijesinde içerki bazalaryň degişli önümleri bilen üçinçiligini gowlandyrmak bilen bir hatarda podun eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyny şertlendirýär. Bu orsa önümçilik toplumlarynyň işiniň hasym ilerlemegine aýratyn ähmiýetli bolýar. Umuman yurdumuzun dokma senaty ministrligini degişli sowda merkeziniň açylmagy bu orada alınıp barlayan işlerin netijeli häýaty bolmagy bilen bir hatarda halkymyzyň ösen islegini öwrenmekde we ony kanagatlandyrmakda möhüm ädim bolup durýar. Şuň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünini Türkmenistanyň we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hor toparlarynyň wiza argatnaşy arkaly geçiren dabarasy ruh bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny bedawady bilen öňe barýan garaşda da hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizde berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň belent maksatlarynyň ruhlanýan şanly wakalar, ajaýyp dabaralar bagtyar halkymyzyň buýsanjyny artdyrýar. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyz dünýä döwletleri bilen dostlukly medeni gatnaşyklar putulandyrýar. Insan kalybyna alham berýän sungat parahatçylyň aýdymyna wurulup, dost sogunyň waspyny dünýä ýaýýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünini Türkmenistanyň we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hor toparlarynyň wiza aratnaşy arkaly geçirilen dabarasam aýdyň şaýatlyk edýär. Bugünkü dabarada Türkmenistanyň döwlet horunyň Gazagystan Respublikasynyň opera teatrynyň hor toparynyň, Gyrgyz Respublikasynyň döwlet hor toparynyň, Täjikistan Respublikasynyň döwlet akademiki opera we balet teatrynyň hor toparynyň, Özbek döwlet filharmoniýasynyň hor toparynyň çykyşlary giňden ýaýbanlanyrly. Dabarada çykyş eden hor toparlary öz ýurtlarynyň halk heňlerini we halk aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Sadaşly owazlardan düzülýän hor toparynyň ýerine ýetirilýän aýdymlary ýatda galyjylygy bilen tapawutlandy. Bugünkü dabarada çykyş edenler medeniýet ulgamynyň uly ösüşleri beslenme uğruna uly tutumly işler alyp barýan hormatly prezidentimize arkadagy serdarymyza tüý sürekden alkyşlar aýtdylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir güni ruh bilen tawarlara, şadyan bäteşiklere we beýleki medeni çäýerlere baýlyk bilen tapawutlanýar. Çağlaryň arasynda aglandylan garaşlygyň merjen dänileri atly bäteşkem şeýle çäýerleriň merdir. Onuň Balkan welaýaty tapgram ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Zehini mektep okuwçylaryň arasynda geçirilen garaşlygyň merjen dänileri atly bäteşiň Balkan welaýaty boýunça tapgary ýokary ruh bilentligi we eksilmez joşgyna beslenýär. Bäseşi welaýatyň ähli etrap şäherlerinden desapy tapyrlarda saýlanyp alynan 6 ýaşdan 14 ýaşa çelli zehini mektep okuwçylary ýokary ruh bilenlikde gatnaşdylar. Ýaş nesilliň dörejilik okuwydyr başarynyň ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu bäseşikde ýaşadyk sungat ustatlary bäseşiň şertleri esasynda özleriniň dörejilik mümkinçiliklerini ezberlik bilen görkezmek başardylar. Yaş ýerine ýetirjileriň her biriniň buýsançly çykyşlary tomoşaçylarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Bäseşikde Balkanly ruh bilen şadyan oglan gyzlar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe bedawady bilen öňe barýan ýurdumyzyň buýsançly ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bäkbetli, nusgalyk işlerini, eşretli durmuşymyzy, bagtyar çağalygy, dost soňlygy hemde halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň rowaşlyklaryny özleriniň döwrüwap aýdym sazlary bilen, belent joşgyn bilen wasp etdiler.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ruhulyn körpeleriniň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlaryny, şowkunly tanslardyr dörejlik çykyşlaryny tomoşaçylar dowamly el çarpışmalar bilen garşyladylar. Ýaş çagylaryň durly saz gurallaryndan usatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlary bolsa, bu bäseşge aýratyn öwüşün çaýyp, onuň şatlyk şowkuny hasa arşa götürdi. Umuman bäseşiň balkyn welaýat tapgyry ýatdan çykmajak aýdym sazy bayramçylyga uwruldy. Hormatly adamlaryň orta ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 10 maýda saat 20-den 11 maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışylaň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada kulmatardan 7 sekundda 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 12-17 gradus, gündüzüni 22-27 gradus, kenarak taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gündüzüni 7 sekundda 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 12-17 gradus, gündüzüni 24-29 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada gündüzüni 7 sekundda 7-12 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 13-18 gradus, gündüzüni 25-30 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada gündüzüni 7 sekundda 7-12 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 13-18 gradus, gündüzüni 24-29 gradus maýl bolar. Daşowut welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup bunyň ahyryna azkem ýagşar, ýyllarym çakma mümkin. Gündüzden 7 sekundda 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 9-14 gradus, gündüzüni 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup gündüzden 7 sekundda 8-10 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijefni 13-15 gradus, gündüzüni 24-26 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 11-ni magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagy araşdyrýar. Edi wataşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanlygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi. Şeldeki ýadyr kwagty howada towan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksaty bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşer. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tişeretlenýär. Ähli tişeriň özünde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun, edi adamlar.